Waý, bu gyzlar gelmedimikä? Biz şu taýda duşmaly edipdik-ä. On ýyl mundan öň durmuşa çykamyzdan soň şu tak geleris diýip söz etdik-ä. Bular näme üçin gelmedikä? Ýa geljekkämikä bular? Waý. A gyz Arzyny görýäňmi gyz Gülşat? Ana dur-a. Şu şu üýtgemändir. Şu birinji gelip ýörşi dä. Ýör baraly. Gel, gelmezmikä gyz? Waý Arzyjan. Gaty gorkdum. Nädýäňiz şu gije galyp ýörşi. Aga şo bolşy da gyz adam üýtgär diýip. Üýtgär. Mekdep ýyllarynda şu gije galyp ýörşi. Waý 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 gyz. Şu adamyň ýüzi üýtgäpdir, geýnişi üýtgäpdir, sözi üýtgäpdir diýse ynan. Şu häsiýeti üýtgäpdir diýse ynanma. Gaty dogry aýdylan zat Gaty dogry aýdýan. Wiý ana gelýä. Aman gelýä dogan gel. Zat bolmadyk ýaly ýöräp. Gelä gelä ýetişmez. Ýetişmän ýörsüň-de. Näçe boldy şu sagat? Oňatmysyňyz nähili? Waý 5 minut irräk geläýmeli. Hagy gyzlar geleniňiz gowy boldy. On ýyl mundan öň söz edenimiz ýadyňyza düşýärmi? Hawa, hawa, Şu tak ýadyma düşýär. gelmeli, durmuşa çykamyzdan soň näme etmelidigimizi bir-birimize aýdyşdyk. Hawa. Ine men öz öz aýdan zadymy aýdaýyn. Sözüňizde durduňyzmy? Sözüňizde durduňyz dälmi? Hawa. Sözüňizde. Hawa. Kimem durduňyzmy? Men äne şeý diýdim size aýdan zadymy aýdaýyn. Men durmuşa çykamdan soň öýem süpürjek däl, kirem ýuwjak däl, naharam bişirjek däl diýdim. Diýdiňmi şeýle? Diýdim. Diýişim ýaljagam etdim. Hawa. Näden öýdýäň? Näden? Bardym durmuşa çykdym-da, öýem süpürmedim, naharam bişirmedim, kirem ýuwmadym. Ýoldaşym näden öýdýäň? Nätdi? Öýkelän bolup ejesiniňkä gitdi. Onsoň? Dörrüjigem yzyna gaýdyp geldi. Şondan bärem diňe öz işleri bilen çyk bolup ýördi. Waý, gowudygyny. Bagtly, gowy ýaşaýanyň ýüzüňdenem bildirýär. Sen nätdiň? Waý, menmi? Waý, menem edil şu Arzyňky ýaly aýtdym şu aýtmaly zatlary. Kirem ýuwjak gel diýdim. Biş-düşem etjek gel diýdim. Öýem süpürjek gel diýdim. Nädendir öýtýäňiz? Nätdi? Gitdi. Şondan soňam tapylanok. Wahy! Şu wagtam ýok. Ýok. Bagtlam gyz bi. Bir tarapdan bagtly. Ämägül şoň üçin horlanandyr şu. Şondan horlan. Sen nätdiň gyz? Sen nätdiň? Näme nätdim? Seňki Sen näme näme diýdiň? diýdiň? Aýtma sen näme? Senem Waý, men diýen hiç zadam etemok. Ha Gülşat gökden düşen ýaly bolup durmadyň, näme diýdiň? Aýtdyňmy etjek gel diýdiňmi Etjek gel diýdiňmi biz diýdik ýa? Aýdamok, baran günüň ertesem işleri ediberdim, näme diýeýin men? Wahy. Özüm, özüm edip ýör şu wagta çenli. Sen dänýä-dä bi. Gorkak abi, öňem gorkak. Öňem gorkak. Sen Amangül, Aý, men, menmi, aý, men, menem, menem aýtdym. Menem baran günüm aýtdym men. Näme nahar bişirjek? Naharam bişirjek gal diýip, kirem ýuwjak gal, ütügem etjek gal diýdim. Hiç zadam etjek gal diýdim. Onsoň? Onsoň ol bir ýanymda durdy, ýüzüme seredip. Birden bir zat gümp bolan ýaly boldy. E, şondan soň üç günden soň gözümi açyp, çalaja gözüm görüp başlady da. Şodur, şodur naharam özüm etýän, kirem özüm ýuwýan, hiç zat etdiremok. Çagalama-da bir şey etdiremok. Hemme zady özüm etýän. Waý, gör, Oňşuklar diýen aman. Oňşuklar ýöne şoň bir häsiýeti bar eken, tanaman barypdyryn-da. Şu duşuga zada ozal şu baýra duşmana gelemizde bir gürleşip durkak hor çekenokdy ol. Ýatsa hor çekýän eken. Onda sen nätdiň onda? Senem bütün gün gülüp geçýäň maňa tapawudy näme? Ho ola gije hor çekýär menem daň atýança gülüp çykýar. Aý bolupdyr-da. Ýöne arada şu arza duşamda hor çekýär diýdim men. Men saňa näme diýdim? Ýo seň aýdanyň etdim men. Hor çekip başladam men bir gün üstüne pişik zyňdym ýene gümp boldy. Ah men saňa pişik diýmedim eşik diýdim Amangül. Gümpüllersiň da onda. Ýene gümp boldy ýene üç günläp görüp Ýöne ýöne zenan maşgala şu öýüň bezegi-dä bilýäň-ä kir ýuwmasaň Nahar bişirmeseň bolmaz. Bolmaz. Dogry Amangül, gaty dogry. Kirem ýuwmaly. Aýdyp durmasana. Ýo naharam bişirmeli, kirem hemme zat etmeli. Biz zenanlara mahsus häsiýet-ä Arzy. Waý, bolýa, bolýa, bolýa. Sen Senem gaýtam şu baýramçylykdan soň kirem ýuw özüň. Şeýdeýin. Hawa, beden taýdanam daýaw bolarsyň. Naharyňam bişir. Hudaýa şükür. Naharam özüň bişirseň süýji bolýa, bişirip gör bir gezek. Şeýdeýin. Hawa, bişirip gör. Göräýerin. Ana çagyrýar. Çagyrýar. Ýör nahar bişir diýýär. Şeýle-dä şolar, şeýle-dä. DVD we CD Lider kompakt diskleri indi Türkmenistanyň bazarlarynda. Ýokary hilli şekilden hem-de ses derejesiniň arassalygyndan lezzet alyň. Welaýat salgylarymyz, Mary şäheri, Merw söwda merkezi, Merw foto. Telefon belgisi, 868 67 67 nol bir. Lebap welaýatynyň Atamyrat şäheriniň Seýitnazar Seýidi köçesindäki Serpaý dükany. Telefon belgisi, 866 nol alty 96 22. Lider, ýokary hil we ygtybar.